saklamak ve almesası öğrenmek esası üns merkezinde duruyor. Yurdumuzda tevigatı öğrenmekliği ve gorap saklamağa bağışlanıp halkara derecesine geçirilen alma maslahatlardır ekspedisiyalar muğa aydın misallar. Şeýle gözel tevigatly yerleň biri bolan köýtünläň täsinliklerini öwrenmekliğe bağışlanıp halkara derecesine geçirilen çäreler tapgaram yurdumuzda halkara siýahatçylygyny ösürmekde. Ýene de bir netijeli ädimleň biri boldy. Köýtünläň ajaýyp tebigaty siýahatçylyň, tebigaty öwrenjiliň dünýä belli alimlaryň ünsüni elmadamy özüne çekip gelýär. Hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen Köýtün daglarynyň täsinliklerini halkara derejesinde ilmi tahatda giňişleýin öwrenmeklige başlanyp geçirilen ekspedisiýa we halkara maslahat bu ýerde halkara siýahatçylygy ösdürmekde täze sahypany açdy. Dünýäniň meşhur alimläriniň geçirilen ilim barlygynyň netijesinde Köýtün gorokanasyny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdirmek hakyndaky teklipler bolsa, onuň geljekde ören uly siýahatçylyk ähmiýetli sevdi öwrüljekdigine kepil geçýär. Köýtün daglarynyň iň bir täsin we oňa maksut bolan gözellikleriniň biri uzun kert gaýaly derelerdir. Bu dereleriň owdunlygy ustad binagarlaryň dörejiligi kimin her bir siýahatçyny özüne bendedýär. Şeýle ajaýyp gözelligi eýe bolan her haýsy bir aýratyn öz bolşy owdunlygy bilen tapawutlanýan dereleriň Köýtün daglarynda ençemet bar. Olardan Garaý dere, Ummor dere, Kyrky deresi, Bulok dere, Hojagaraul dere, Tutlu dere ýaly dereler biri-birinden gözel keşfeýedir. Bu dereler tebigatyň ustad dergär kimin sünnälenip durýan täsinlikler dünýäsi, tebigat gözelligidir. Köýtün daglarynyň dereleri biri-birinden tapawutlanmak bilen birlikde olaryň köpüsine belentden akýan şaglawyklar maksutdyr. Köýtün daglaryny dünýä meşhur edýän ýene bir gözellikleriň tebigy ýadygarlyklaryň biri dinozawrlar ýapgydydyr. Bu ýapgyt Hojabil owasynyň goloýunda ýerleşýär. Bu ýerde esasan iki meýdançada ayak ýyllarynyň 1500 goloýuna duş gelmek bilen 140 milyon ýyl mundan öň ýaşap geçen ähpet jandarlaryň dinozawrlaryň görnüşlerine degişlidir. Köýtün dagyň ýene bir aýratyn täsinlikleriniň biri gowoklardyr. Öňden bar bolan ilim maglumatlary görä Köýtün dagyny ully we kiçilik gowoklaryň umumyň 60 goloý bolup, olar garlyk gowoklar ady bilen meşhurdur. Bu gowoklaryň ajaýyp owdunlyklary geljekde ýurdumyzda siýahatçylygy ösdürmekde uly ähmiýete eýdir. Köýtün dagyň gowoklaryň arasynda iň bir täsinleriniň biri gapgotun gowokdur. Bu gowok minerallara baýlygy we ähmiýeti boýunça dünýä belli 10 tany gowogyň biridir. Ol Köýtün dagy etrawynyň garlyk owasynyň goloýundaky dag gerişleriniň aşagynda ýerleşýär. Gapgotun gowogy aralyk gowok bilen birleşip, ýeriň aşagynda 60 kilometr çen udalyp gidýän gowoklar toplumyny emele getirýär. Gowogyň içine aralaşdyňça erteklerdäki ýaly ýer astyndaky jadyl tebigat mudaýyna düşýärsiň. Alimlaryň berýän maglumatlaryna görä, gowogyň içinde ýylyň islendik basynda ýyllyk derejesi 19-21 gradus töwereginde bolup, çyýylygy 96-99 götermedendir. Gowogyň äpetligi nazara alınıp, oňa uly galereýa edilýär. Bu ýerde ýene de bir täsinlikleriň biri Gaýnarbaba çeşmesidir. Ol özüniň melhem suwy bilen ir wagtlardan bäri bellidir. Soňky ýyllarda ýörüte geçirilen baýlarlar netijesinde bolsa, bu suwuň düdüminiň kukurtly wadorodda baýlygy anyklanyldy. Edil şol ýerde kukurtly wadorodly çeşmäniň gapdalyna süýjü suwly çeşmäniň bolmagy hakyky gudratdyr. Bu suwum özüniň minerallary baýlygy bilen kätetlenýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Köýtün daglarynyň tebigy gözelliklerini we täsinliklerini ilmi tahatda öwrenmeklik häzirki döwürde dowam etdirilýär. Bu bolsa şu döwürden tebigy gözelliklerini we baýlyklaryny ilmi tahatda öwrenip, halkara siýahatçylygyny ösdürmekde esasy merkezleriň birine öwrüljekdigine güýä geçýär. Hormatly prezidentimiziň esasy üns merkezinde duran bu çödügütleriň ählisi döwlet adam üçindir diýen ýörelge eýerilmek bilen Türkmenistan watanymyzyň güllä ösmeginiň ýaş nesilleriň owadan tebigatymyzda gowanyp ýaşap, bu gözellikleri geljek nesile ajaýyplygy bilen ýetirmeginiň hatyratyna gönükdirilendir. Şugun Türkmenistanyň Milli Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşgünü ýurdumyzyň tanymal sunuwdy saatlarynyň gatnaşmaklaryna milli folklor sunuwty bagtyarlyk döwrünatly almamaly maslahat geçirildi. Oň gatnaşanlar milli medeniýetimizi kämilleşdirmekde amala aşaýan beýgi işler üçin hormatly prezidentimize tökönük söz hoşallyk